Maklarına Türkmen halatynyň milli muzeýine hemişelik bir taraplamadan şany 30 ýyllyk toýmy nasip etli. Türkmenistan dost sognyk mekany adly aýdym saly bayramçylyk dawarasy geçerli. Türkmenistanyň Senaty we Guruluşyk öňümçiligi ministrlarynyň Türkmenistanyň Senaty jurnaly tarapyndan Gärdeşler Kılıçlarynyň ilkinji guramasy bilen belelikde Guruluşyk we Senat toplamynyň ministrliklarynyň we pudoklaryň dolanyş edaralarynyň işgärläriniň arasyna geçilen garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň ykdysady ösüşine bilen goşandymy da ideolojik beýatşynyň jemle ol bayramçylyk çärelerini goşdy. Türkmenistanyň magtymyň adyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň hemişelik bir taraplamadan şany 30 ýyllygy hemde halkara bir taraplyk ona münasibetli ideolojik bilen meşgullanýan ýordamyň talip ýaşlarynyň arasyna aglan edilen edebiýat dost sogny köpürsatly ideolojik beýatşynyň jemleri Onna dördülen şertler mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda we arkadaly gahrman serdarymda alkyş hem hoşallyk sözler aýdyldy. Hemişelik bir taraplamadan şany 30 ýyllyk toýma nasibetli ýaşlar guramasynyň köpetdäk, bagtyarlyk, berqararlyk we bizmeni tarap geňeşleriniň demir ýol uleglary ministrlarynyň ilkinji ýaşlar guramasynyň Demokratik partiýanyň Aşgabat şäher hemde bagtyarlyk we bizmeni tarap komitetleriniň Aşgabat şäher hemde etrap häkimlikler bilen bilelikde geçiren şäherleri netijeli tarapdan häsiýetlendi. Arkadaly gahrman serdarymyň ýordamynyň alim bilim ulgamyny döwrawatlaşdyrmak ýokary alma mümkinçiligi bolan giň gözetimli maksady okgony innowasion tehnologiýalary dolandyrmagy ukyply ýokary hüner taýýarlykly ýaşlary terbiýelep yetişdirmekde öňümizde goýan baş wezipelerini durmuşa geçirmek Türkmenistana sany bilim ulgamyny ösdürmek hemde tebigy we taýyk almy ugurlaryna değişli dersleri okutmagy kämilleşdirmek konsepsiýalaryny durmuşa ornaşdyrmak meýnamalaryny ýerine ýetirmek maksady bilen hemde ýaşlarda ýeňşe bolan anamy terbiýelemek şeýlede bilimiň hine garaşyr gödäwçilik amala aşyrmak maksady bilen Türkmen döwlet binagarlyk Guruluşyk institutynyň guramagyna Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň 30 ýyllyk bayramy başlanyp ýokary okul mekdepleriniň talipleriniň arasyna elektrotehnika dersinden ders wäsesi geçirli. Ders wäsesige Türkmenistanyň Döwlet Energetik Institutynyň, Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň, Harby Deňiz Institutynyň talipleri sany ulgam arkana gatnaşdylar. Ders wäsesiniň geçirmeginiň esasy maksady taliplerde öz başda pikirlenmegi, öz başda işlemegi, şolşarymly meselelerden başaryp çykmaklygy öwretmekden şeýle-de nazariýatda alan bilimlerini tejribede ulanmaklygy başarmak höwes süretmäge öz intellektual hyplaryny açyp görkezmeklerine uly mümkinçilikler ederdi. Goranlyk ministrlarynyň Harby institutynda şany bir taraplamadan 30 ýyllyk toýma nasibetli geçirilen dawaraly çäre dünýä siýasatyna bir taraplyk ýolagolary diýilip atlanyrly. Onna bu ýa-da çykyşlara orun berli. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Institutyna geçirilen dawaraly maslahat işin hiýasatyna tapatlandy. Dawaraly geçirilen maslahat ýurdumyzda geçirilýän şany bir taraplamadan 30 ýyllyk toýuna başlandy. Hemişelik bir taraplamadan şany 30 ýyllyk toýma nasibetli içeri işler ministrlarynyň institutyna geçirilen dawaraly maslahat netijeli tarapdan hiýasatlandy. Onna aýdym saly çykyşlara giň orun berli. Hemişelik bir taraplamadan şany 30 ýyllyk toýy halkara bir taraplyk ony münasibetli Türkmenistanyň Serhet institutyna geçirilen dawaraly maslahat netijeli tarapdan hiýasatlanıp ony bayramçylyk münasibetli bu ýysançly çykyşlara uly orun berli. Goranlyk ministrlarynyň Harby Deňiz institutyna Türkmenistanyň hemişelik bir taraplanyň 30 ýyllyk bayram münasibetli Türkmenistan bir taraplygy dünýä parahaçlygy atly ilmi amal maslahat netijeli tarapdan hiýasatlandy. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtagtymyza Aşgabat şäherine şu 9 dekabrda günniz boljak hawa barada Türkmenistan gidrometeorologiýa barada gurulunyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup azkym ýağış ýagar ömür bolmagy mümkin. Güne ordan tele sekundda 10-15 metr ýetýän şemal ösür. Hawa gündüzine 11-16 gradus maýl, kenarya etraplaryna 7-10 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup ömür bolmagy mümkin. Demnaz günatardan tele sekundda 9-14 metr ýetýän şemal ösür. Hawa gündüzine 11-16 gradus maýl bolar.
Mara vilayetine ötkäpdiren bulutly hawa bolup ömür bolmagy mümkin. Demirad güni ordan telesi günte 8-13 metre eken şemal öser. Hawa gündüzüne 14-19 gradus maýly bolar. Leba vilayetine ötkäpdiren bulutly hawa bolup azkem ýağış ýagar ömür bolmagy mümkin. Demirad güni ordan telesi günte 9-14 metre eken şemal öser. Hawa gündüzüne 8-13 gradus maýl, gün orta etraplaryna 18 gradus çenli maýly bolar. Daşoň vilayetine ötkäpdiren bulutly hawa bolup azkem ýağış ýagar ömür bolmagy mümkin. Demirad güni ordan telesi günte 9-14 metre eken şemal öser. Hawa gündüzüne 1-6 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäpdiren bulutly hawa bolup ömür bolmagy mümkin. Demirad güni atardan telesi günte 10-13 metre eken şemal öser. Hawa gündüzüne 12-14 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça dekabr aýynyň 9-na magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Ededi vatandaşlar, gyş pasyna howanyň derejesiniň öýtgäp durýanyny nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegi maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenik paslyny öz saglygyňyzga gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňdan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşlüğün özününde bolsa halkyň bähbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz. Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadağymyzyň Betarap Türkmenistan adly kitabyndan. Türkmenistanyň betaraplygy bu biziň medemet gymmatlygymyzdyr. Durmuşymyzyň aýrylmaz bölegidir. Biziň baş maksadymyzdyr. Betaraplyk Türkmen halkyna parahat, asuda, bolalyn we gülleýän durmuşy berdi. Betarap Türkmenistan özüniň garaşsyz, daşar siýasat uğruny saýlap alyp, öňe tarap anamlyk adamlary urýar. Türkmenistanyň her bir raýaty betaraplygy, parahat durmuşyň kepiri, erterki güne bolan anam, rahat zähmeti, bagtyar nesiller kemale getirmäge, terbiýelemäge mümkinçilik hökmünden kabul edýär. Biz betaraplyk derejemiz hakyndaky jümleleri Türkmenistanyň konstitusiýasyna girizdik. Döwlet nişanlarymyzda, Türkmenistanyň döwlet baýdagyna, Türkmenistanyň döwlet senatyna şöhretlendirdik. Türkmen betaraplygy yer ýüzündäki ýurtlaryň her bir ýaşaýjysyna parahatçylyk we bagyt getirýär. Türkmen betaraplygy bu parahatçylygyň ýoludur. Biziň planetamyzyň ähli halklarynyň dostluk we dogurluk ýoludur. Betaraplyk biziň üçin durmuşyň ähli ugurlaryny amala aşyrylýan işleriň möhüm esasy bolup hyzmat edýär.
Salam mehruanlaşlar. Sağ manatranmysınız. Bizde halkara parahatçılık ve anlaşmak geline maskalanıza ağzı verirlik. Afudoluk, ehlal baryan işlerinizi diňe waşyklara weslenmeň tüýsürüňizden arzu etýär. Mehruanlaşlar edil watandaşlar, bir karar döwletimiň täze ýa-ni garkynç döwrüne gahrman arkadaly gahrman serdarymyň taýystalatny diýjetini ýurdumyzyň her bir günümiz taryhy wakalara weslenýär. Ýurdumyzda ähli pudoklar ösýär, özgörýär. Ýurdumyzda medeniýetimizi, sunugutymyzy ösürmek boýunça da hem maksatnamalaryň işler alınıp balýar. Edil watandaşlar, mehrumanlaşlar, Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugynyň binasyny Türkmenistanyň Medeniýet Ministrliginiň dörejilik işgärler bölümi başgynämeni Oglarwan gaşlak bilen ýazmagy makul bildik. Oglarwan gaşlak bilen hemmämide ma'lum bolýar. Ýurdumyzda bir karar döwletimiň täze ýa-ni galkynç döwrüne gahrman arkadaly gahrman serdarymyň taýystalatny diýjetini her bir günümiz toýdur bayramlara weslenýär. Şol bayramçylyklarda da hem biziň medeniýet we sunugat işgärlerimiziň öz aýratyn var. Häzirki wagtda ýurdumyzda medeniýetimizi ösdürmek, onu kämilleşdirmek, onu dünýäge ýaymak boýunça hem bir näçe işler alınıp barýar. Ine şolar dogrusyny öz ýürek goýsansyňyz beýan edäýsiňiz. Awalın mekri elbetde häzirki wagtda şu bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe medeniýetimizi, sunugutymyzy, edebiýatymyzy hassa ösdürmek, dünýä tanatmak babatyna türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsy taglalarynyň netijesinde ul işler alınıp barlýar. Biziň medeniýetimizi, sunugutymyzy, edebiýatymyzy häzirki wagtda bütün dünýä tanaýar. Türkmen medeniýetiniň, sunugutynyň ýaňy bütün dünýä dolýar. Elbette häzirki wagtda medeniýet halklaryň arasynda dostluk köprüsi bolup hyzmat edýär. Munyň özü medeniýetiň halklaryň arasyndaky dogonluk gatnaşyklaryny hassa berkitmekde, öwrenmekde orny eýleýänligine şaýatlyk edýär. Ýa-ni siziň özüňizden belläp geçdiňiz, ýurdumyzyň toý bayramlaryna medeniýet sunugat ustatlary uly orny eýleýär diýip elbette biziň ýurdumyzda toýlanylýan toý bayramlary medeniýet sunugat ustatlarymyzdan gözüňe getirmek asla mümkin näl. Sebäbi biziň medeniýet sunugat ustatlarymyz toýlanmagyň, bayramlanmagyň bezegi, olar toý bayramlarymyzy özleriniň aýdym sazlary bilen, şeýle sazlaşykly tans çykyşlary bilen, şeýle-de ajaýyp tomoşalary bilen dawaralandyrýarlar. Munyň özüm toý bayramlarymyzyň ýokary derejede geçmeginde şu medeniýet sunugat ustatlarymyzyň goşantlarynyň barlygyna şaýatlyk edýär. Elbette medeniýet sunugat ustatlarynyň ýerine ýetirýän ajaýyp aýdym sazlary, olaryň ýerine ýetirýän sahna eserleri, şeýle ajaýyp tans çykyşlary halkymyzyň ruhuny has belende götürýär. Medeniýetimiziň, sunugatymyzyň häzirki wagtda ýeten derejesi bilen gazanan üstünlükleri bilen halkymyz bilen birlikde dünýä halklaryny hem giňden tanışdyrýar. Elbette şu medeniýetiň, sunugatyň dawaralanýan ýerinde hemişe agdy berilgen bagtyarlygam, ruh belentligem dawaralanýar. Çünkü medeniýet sunugat ol halkyň kalbyny joşdurýar, ilham goşýar. Şeýle-de olaryň geljekde has ruh belent zähmet çekmeklerine de medeniýetiň, sunugatyň hyzmaty azal. Elbette häzirki bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe biziň medeniýetimiz hassa kämilleşdirilýär, hassa döwrewaplaşdyrylýar. Onu biz şu döwlet derejesinde geçirilýän çärelerde, konsertlerde hassa aýdym görüp bilýäris. Häzirki wagtda geçirilýän konsertlerde döwrewap usullardan peýdalanylmagam elbette şu medeniýet ulgamynyň işiniň kämilleşdirilýänligine aýdym şaýatlyk edýär. Häzirki wagtda gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň uly
aladalarının taýsy tagalalarının netijesinde medeniyet, sungut, edebiyat işgärlerimizin alyp barýan işlerine de uly gadyr sarpa goýulýar. Medeniyet, sungut, dörejiligi işgärlerimiz döwrümizin waspçylary bolup çykyş edýärler. Biziň aýdymçylarymyz, sadanlarymyz öz aýdym saatlaryna döwrümizin belent waspyny ýetirseler, biziň dörejilik işgärlerimiz, ýazyjy, şahyrlarymyz, jurnalistlerimiz özleriniň ýazýan makalalarynda, goşgularynda, hikaýalarynda şu ajaýyp döwrümizin waspyny şeýlede ajaýyp döwrümizin many, mazmunyny giňden açyk görkezýärler. Elbetde döwrümizin waspçylary bolan medeniyet, sungut ustadlarymyza, dörejilik işgärlerimizde ýurdumyzda sarpanyň uludan goýulmagy, olaryň çekýän zähmetleriniň döwlet sylaglary bilen, hormatly atlar bilen, şaher paýlary bilen serpaýlanyp durulmagy şu dörejilik işgärleriniň hassa ruhwelent işlemeklerine, olaryň döwrewap kämil eserleri döretmeklerine uly orny ýeleýär. Çünki her bir halkyň ýeten belent derejesi medeniýetine, sunugutyna, edebiýatyna aýdyň duýulýar. Biziň şu bir karar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwründäki ýetýän belent sepgitlerimiz, gazanýan ajaýyp ösüşlerimiz medeniýetimizde, sunugutumyzda, edebiýatymyzda has aýdyň duýulýar. Sebäbi ajaýyp döwrümizin ösüşleri, özgörüşleri medeniyet, sunugut, dörejilik işgärlerimiziň eserlerine aýdyň orny alýar. Doğru belekiştiňiz ne ýaňtyň belleşiňiz ýaly bir haýsy bir halkalaňyzda şol halkyň medeniyetiniň üsü bilen şu halkyň geçmiş taryhyny bilip bolýar diýip aýdyp geçdiňiz. Ilk bilen haýsy ýurda baranyňda şol ýurdun medeniyetiniň şu neçeni geçmişiniň nähilek bolanyny bir bilmek üçin ilk bilen şol ýurdun medeniyeti bilen tanışýarlar. Biziň ýurdumyzda daşyrykdan gelýän mihmanlarymyz ilk bilen biziň medeniyetimiz bilen tanışyp, ýagny ilk bilen Türkmenistanyň Döwlet Medeniyet Merkeziniň Döwlet Muzeýine barýarlar. Biziň şol ýerdäki bir millilik bilen tanışyp bolýarlar. Ýa bir geçmişden ata-babalarymyzdan gelýän milliligimiň şu neçeni aýaly ýetenliklerini olar bir özlerine täsir galdyrýarlar. Şeýle hem häzirki wagtda ýaňsyň belekkä etişiňiz ýaly medeniyet we sunut işgärlerimizde bir aýratyn tapawutlandyrmak maksady bilen bir ýurdumyzda dörejilikde tapawutlanan ýaş zehinli aýdymçylamy tapawutlandyrmak maksady bilen ýagny ýarym şeýle hem Türkmenistanyň magtumlaryna ýaş guramy bilen merkezi ýeňeşiň şeýle hem medeniyet ministrligi bilen bilelikde geçirilýän her ýylla ýylyň parlak ýylyda atly bäsleşkä bolmasa da mektep okuwçylaryň arasyna merjen däneler şeýle hem Türkmenistanyň magtumlaryna ýaş guramy merkezi tarapyndan hem bir näçe dörejilikli bäsleşiklerin geçirilmegi hem geljekde bir ýaş zehinli aýdymçylarymyzyň bir medeniyete bolan şeýle hem sunuta bolan höwüsiniň hasy artdyrmany uly iteri berýär. Elbetde mähri şu geçirilýän dörejilik bäsleşikleri özüniň gowy netijesini berýär. Ýa-ni siziň özüňizden belläp geçdiňiz ýanglan diýarym telebäsleşigi, garaşsyzlygyň merjen däneleri bäsleşigi, şeýle hem ýaş aýdymçylaryň arasyna geçirilýän ýylyň parlak ýyllady bäsleşikleri şu täze ýaş zehinleriň ýüze çykmagyna üren uly orny ýeleýär. Biziň medeniýetimizde, sunugutumyzda täze ýaş zehinleriň aralaşyp olaryň ukuyup başarnyklarynyň ýüze çykmagyna şeýle-de özleriniň ukuyup başarnyklaryny halka ýetirmeklerine de şol bäsleşikler uly orny ýeleýär. Elbetde biziň türkmen halkymyz sunugutsyýar halk vilayatlara, owa ýerlerine baranmazda da bizi şu sunuguty höwesek ýaşlar bilen hemişe ýüzbe-ýüz bolýarys. Şolar ýaly sunuguty höwesek ýaşlaryň ýüze çykyp halkymyza ýetirilmegine de şol dörejilik bäsleşikleriniň aýratyn orny bar. Ýa-ni mähri siz belläp geçdiňiz şol milli gymmatlyklarymy aýaly saklamak bilen baglanyşykly öz pikirleriňizi beýan etdiňiz. Türkmenistanyň Döwlet Medeniyet Merkeziniň Döwlet Muzeýine biziň taryhy, medeni gymmatlyklarymy saklanylýar. Şol Türkmenistanyň Döwlet Medeniyet Merkeziniň Döwlet Muzeyi hemişe köp adamly biziň öz ýyllaşlarymyz bilen birlikde şol muzeýe
dünya döwletlerinden gelýän wekillerem, myhmanlarem, jahankeşdelerem şol muzeýe barıp biziň geçmiş taryhymyz bilen, medeni gymmatlyklarymyz bilen tanışmaga giň mümkinçilik alýarlar. Şol muzeýiň bölümlerinde taryhymyza, medeniýetimize degişli gymmatlyklar saklanylýar. Elbetde dünya döwletlerinden gelýän myhmanlaryň, wekilleriň, jahankeşdeleriň ilki bilen şol muzeýe baryp görmekleriniň özüm şol türkmen medeniýetine, türkmen halkynyň medeniýeti bilen, taryhy bilen şolaryň gyzyklanýanlygyny açyk görkezýär. Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet kitapxanasyna da biziň ruhy hazynamyz bolan, uly baýlygymyz bolan kitaplar saklanylýar. Elbetde türkmen halky sungat söýerligi bilen birlikde kitapxon halkymy hasaplanýar. Sebäbi biziň halkymyz hemişe kitaba durmuşyna ören uly orun beripdirler. Kitaplary biziň ata-babalarymyzdan ilmi dama aýagly saklatdyrlar. Kitaplaryň mukaddesligini şol kitaplarda adamyň ruhuny kämilleşdirmek, durmuşda özüňi dogry alyp barmak, edep ikramly alyp barmak bilen baglanyşykly gymmatly pikirleriň jemlenýänligini düşünüpdirler. Şoň üçin biziň ata-babalarymyzam kitaba öýüniň töründen orun beripdirler. Häzirki wagtda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe de biziň ýurdumyzda kitaba ören uly sarpa goýulýar. Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet kitapxanasam hemişe kujuly kitapxana baranyňda kitapxananyň işgärleri güler yüz bilen garşylap şol özüň isleýän kitabyňy saňa dessin tapyp getirip berýärler. Munyň özüm kitapxanada okuçylara edilýän hyzmatyň ören ýokarlygyna aýdyň şaýatlyk edýär. Kitapxananyň kitap goram diýseň, baý şol kitapxana baranyňda şu islenlik kitaby tapyp bolýar. Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet kitapxanasyna gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarmyzyň kitaplarynyň bolmagy, şonuň ýalda biziň döwürdeş ýazyjy şahyrlarymyzyň kitaplarynyň hem bolmagy munyň özi şu kitapxananyň gorunyň baýlygyny ýene bir gezek subut edýär. Yer gelende bellek geçtik şu gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarmyzyň uly gollaw himayetlary netijesinde ýurdumyzda her ýyl medeniýet hepdeligi geçirilýär. Şol geçirilýän medeniýet hepdeliginde de bize şu medeniýetimiziň, sungatymyzyň, edebiýatymyzyň häzirki wagtdaky gazanan üstünlikleri bilen giňden tanış bolýarys. Çünki şol medeniýet hepdeliginde biziň teatr artistlerimiz şeýlede aýdymçylarymyz, sadandalarymyz, şonuň ýalda biziň ýazyjy şahyrlarymyz, kino ustadlarymyz medeniýet hepdeligine özleriniň sowatlary bilen barýarlar. Şeýlede şol medeniýet hepdeliginiň çäklerinde sergileriň ýaýbanlandyrylmagy, munyň özi elbetde biziň halkymyzyň şu medeni taryhymyzy bilen, amal haşam sungatymyzyň ýeten derejeleri bilen ýakyndan tanışmaga uly mümkinçiligi döretýär. Medeniýet sungat dörejiligi işgärleri birek bilen tejribe alşýarlar, birek medeniýet bilen sungat bilen dörejiligi bilen ýakyndan tanışmaga uly mümkinçilik tapýarlar. Şonuň ýalda ýürüte ustadlyk sapaklarynyň geçirilmegi, munyň özi elbetde halklary ruhtaýdan birek ýakynlaşdyrýar. Yer gelende bellek geçdik, häzirki döwürde biziň ýurdumyzda halipa şägirtlik gatnaşyklaryna da ören uly ähmiýet berilýär. Medeniýet ulgamyna halipa şägirtlik gatnaşyklarynyň hassa ösdürilmegi, kämilleşdirilmegi elbetde biziň medeniýetimiziň, sungatymyzyň, edebiýatymyzyň döwrewat derejede ösdürilmegine, kämilleşdirilmegine, hassa kämil sungat edebiýat eserleriniň döremegine uly orny ýeleýär. Şu pursatda sahawatly beýgi işleri dünýä ýaýan türkmen medeniýetini, sungatyny, edebiýatyny gülledi ösdürýän, ýurdumyzyň halkara awraýyny hassa belinde götürýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarmyza tüýsürekden sag bolsun aýdýaryn. Gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarmyzyň janlarynyň sag belent başlarynyň aman bolmagyny, il ýurt bähwetli umum adamzat ähmiýetli döwletli işleriniň hemişe üstünlikleri wetlenmegini
tüýsürekden arzu edýärin. Şu ajaýyp pursatda türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arkadagmydy, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahraman serdarymydy, bagtyar halkymydy hemişelik bir taraplygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayram bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Köp sağ olun beren täsiri görülmeniz üçin biz hem size medeniyetimizi we sunatymyzy ösdürmekde alyp barýan işlerinde diňe rowaşlyklara wetlenmegi tüýsüremizden arzu edýäris. Mähribanlaşlar ediz watandaşlar bizi bolsa ajaýyp döwürli watan atly gepleşmeden dowam etýär. Medeniyet we Siýasat jurnalynyň jogapkär katibi Aýjan Saparowa. Halkara parahatçylyk we ynançmak ýerli byglan edilen şu ajaýyp ýylymyzyň her bir güni toýlara, bayramlara beslenýär. Hemişelik bir taraplygymyzyň şany 30 ýyl toýlanjak. Şu ajaýyp ýylymyzda ençeme halkara çäreleriň, forumlaryň, sammitlaryň ençemesi geçirli. Enha şu ýyl hem döwletimiziň hemişelik bir taraplyk huk derejesiniň gazananyna bir 30 ýyl dolýar. 30 ýyl taryh üçin uly möhlet bolmasa-da şol bir ýyllaryň içinde bir döwletimizde taryha, asyrlara barabar özgertmeler gazanyldy. Elbetde türkmen bir taraplygy bir dünýä ýüzünde özüniň parahat söýjülükli, insanperwer, ılalaşdyrjylykly ýoly bilen tanalýar. Çünki ýurdumyz bir Gahraman Arkadagmyzyň, hem de Arkadagal Gahraman serdarymyzyň bir alyp barýan döwlet siýasatynyň özününde bir döwletiň bir bähwetlerini nazarlayan parahat söýjülükli, ılalaşdyrjylykly hem de insanperwer ýörelgeler diýär. Bugünkü Türkmenistan döwletimiz dünýä ýüzünde özüniň ılalaşdyrjy merkez hökmüne tanalýar. Gahraman Arkadagmyzyň Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watan atly ajaýyp şygyryna bir adamzadyň arzuwy awatlyga telwasdyr diýip jaýdar belleşi ýaly awadançylygyň bir ähli halklaryň baş maksadydygyny görmek bolýar. Elbetde dünýä özgerýär, emma bir halklar, umum adamzat ähmiýetli bir tagallalar öz ähmiýetini hiç wagt ýitirmeýär. Hormatly prezidentimiziň alyp barýan döwlet siýasatynyň özüne parahat söýjülükli, insanperwer ýörelgeler nazarlayan bir siýasaty görmek bolýar. Ina şu ýylyň dowamyny bir geçirilen halkara ähmiýetli ençeme maslahatlar, çäreler, forumlar, sammitlaryň biziň ýurdumyzda geçirilmegi hem dünýä ýüzünde bir parahat söýjülükli siýasaty bilen tanalýan döwletimiziň daşary siýasatyna gazanan bir ajaýyp üstünlikler diýsek ýalňyşmar. Şu ýylyň dowamyna geçirilen bir awada milli siýasatçylyk zowlugyny deňde çykargasy bolmady. Ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahat hem munyň aýdyň misaly, ýani bir döwri alys günjeklerde ýaşaýan, durly dille gürleýän, durly medeniýeti sungaty däp desurlar bolan halklar awada milli siýasatçylyk zowlugyny birleşdi. Şol ýerde birek medeniýeti sungaty däp desurlar bilen tanışyldy. Munyň özüne bolsa eýam sungatyň medeniýetiň bir alys döwlet bilen birek bilen dostlukly gatnaşyklaryň pajarlamagyna ýene bir gedek ýol açdy. Medeniýet ulgamy hem bir taraplyk ýyllaryna pajarlap ösdi. Inha esasan hem halkara gatnaşyklaryna gazanylýan üstünlikler bir ören buýsanyrjy biziň ýurdumyzda bir durly döwletleriň bir medeniýet günleriniň bellenilmegi ýa bolmasa Türkmenistanyň medeniýet günleriniň daşary ýurt döwletleriniň ençemesine bir dawara bilen bellenilmegi eýa medeniýetimiziň bir halkara derejesinde halkynýanlygynyň güwäsi bolup durýar. Ina şu ýylyň özünde dünýäde parahat söýjülükli siýasaty bilen tanalýan bir tarap watanymyzyň ösüşleri baky bolsun, parahatlyk baýdagymyz baky parlasyn, halkymyzy eşretli durmuşda ýaşadýan, halkyny ajap zamany bagş eden Gahraman Arkadagmyzyň, Arkadagal Gahraman serdarymyzyň janlarynyň sag belent başlarynyň aman, il ýurt bähwetli tutýan her bir tutumly işleriniň rowaşlyklara beslenmegini arzu edýäs. Mähribanlaşlar ediz watandaşlar bizi bolsa ajaýyp döwürli watan atly gepleşmeden nik sahypalarynyň dowam etýär.
şuunlar yurdumyň ähli kunjoklarına, şol taýda Mara welaýatyna hemişelik bir taraplamyň 30 ýyllyk bayramçylyk münasibetli dawaralara we matlagatlara giňerim berilýär. Mara welaýatynyň Mar şäherinde ýerleşen Mara mehmanhanasynyň mejlisler çaýyna Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Mara welaýaty we Mar şäher komitetleriniň gurulmaklaryna hemişelik bir taraplamyň 30 ýyllyk bayramçylyk münasibetli matlagat geçirildi. Ýaşadyn parahat durmuş atlyk matlagata Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, welaýat şäher etrap maslahatlarynyň agdalary, Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Mara welaýaty we Mar şäher komitetleriniň işgärleri we işçiň agdalary gatnaşdylar. Bayramçylyk münasibetli geçirilen maslagatyň dowamyna halkara bir taraplyk gün münasibetli gutlurar aýdylyp, hormatly prezidentimiz arkadaşly Gahrman Terdarmyň hemde Gahrman arkadaşymyň alyp barýan yntanperwer daşary syýasatlary, ýurdumyzyň bir taraplyk derejesi, halkara guramalar bilen ýola goýulan hyzmatdaşlyklar, döwletimiziň halkara derejesindäki awray barada durulyp geçirildi. Şeýle-de hemişelik bir taraplamyň saýatynda ýurdumyzda ganalýan ykdysady ösüşler we ýetilen beren tepkiler barada bu taşlyk gurulmalar edildi. Şanyny tene münasibetli geçirilen maslahatyň dowamyna çykyş edenler, ýurdumyzda ösüşiň täze belekliklerine tarap alyp barýan hormatly prezidentimiz arkadaşly Gahrman Terdarmyda hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadaşymyda alkyş sözlerini aýtdylar. Men Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Mar şäher komitetiniň başlygy Hekimmerdi Uradberdiýew. Hemmemiziň bilişmediýäli şuunlar diýarymyzyň ähli ýerlerine hemişelik oňyn bir taraplymyzyň 30 ýyllygy giň dawary bilen uly şatlyk şowgun bilen belenip geçilýär. Halkara parahatçylyk we onuňşmak ýylynyň her güni biziň watanymyz üçin şeýle awraýly, şowly gowy ýyllaryň biri boldy. Türkmenistan watanymyzyň halkara derejetindäki at awry barha beýgeldi. Watanymyz ähli ýurtlar bilen diňe parahatçylyk söýüjülükli öýdary bähwetli gatnaşyklary ýola goýdy. Gahrman Arkadaşymyň parahatçylyk sady, dostluk, dogunluk sady atly kitabynyň 44-nji sahypasyna Bayrahman Türkmeniň şeýle sözlerini getirýär. Agdy bir we parahat ýaşamak sunuty bilen deňeşdirende ýeňiş gazanmak sunuty hiç zatdır diýer. Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň 80 ýyllygy, Türkmenistan watanymyzyň bir taraplygynyň 30 ýyllygy belenleýän halkara parahatçylyk anlaşmak ýylynyň şu günlerine ýurdumyzyň ähli ýerine halkara bir taraplyk güni uly dereje bilen belenip geçilýär. Ne şu günem Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Mar welaýat, Mar şäher komitetleriniň birlikde gurulmagyna ýaşatyn parahat durmuş şygary bilen wagt netigat duşu geçirildi. Şu duşlukda Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Mar welaýat komitetiniň ýanyňky, şeýle-de Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Mar şäher komitetiniň ýanyňky wagt netigat toparynyň agdalary, deputatlar, welaýat şäher halk matlagatynyň agdalary gatnaşdylar. Çykyş edenler, ýurdumyzda alyp barýan parahatçylyk söýüjlükli syýasat barada halkymyzyň rewşen geljegini alyp barýan beýik tutumlar dogrusyna buýsunçly gürrüň etdiler. Dogrudanam biziň watanymyzda ähli ýurtlar görelle boljak ajaýyp, asuda, bagtyar ýaşaýşy öňe sürýän ajaýyp syýasat alynyp barylýar. Ýurdumyzda alynyp barylýan syýasat netijesinde Türkmenistan watanymyzyň tekli boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna birnäçe kararnamalar kabul edildi. Türkmenistan watanymyz dünýäde ýeketek Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan 3 gedek bir taraply ikrar edilen bir tarap döwletdir. Biziň watanymyz dünýä ýüzü bilen parahatçylyk söýüjlükli, alalyşykly, öýdary bähwetli syýasaty alyp barýar. Halkymyzyň asudalygyny, bagtyarlygyny ähli zatdan ileri tutýan Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matlagatynyň başlygy Gahrman Arkadaşymyň, Türkmenistanyň hormatly prezidenti Arkadaşly Gahrman Terdarmyň janlary sag, ömürleri uzak, alyp barýan il ýurt, umum adamda bähwetli beýişleri mundan öýlegem rowaj aldy. Hemişelik bir taraplyň 30 ýyllygy halkara bir taraplyk güni bilen Gahrman Arkadaşymyň, Arkadaşly Gahrman Terdarmyň
tutuş Türkmen halkymyzy tüýtürekden gutlayan bayramyňyz gutly bolsun adamlar. Men Mar şäheriniň Merkez şäher kitapxanasynyň kitapxanasy, Türkmenistan Demokratik Partiýasynyň Mar şäher komitetining wagt netigat toparynyň agzasy, Türkmenistanyň ýaşlar bayranyň eýesi Maral Guluwa. Hemmämide ma'lum bolşýaly berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne, gahrman arkadağymyzyň döwletli ýoluny munasip dowam edýän arkadaly gahrman serdarymyzyň parasatly başlanmagyna edi diyarımızda durmuşa geçirilen beýik işler halkymyzyň bähwidine öňtürler. Şeýle hem ösüşüň berk binýadyny emele getirýär. Şeýle belent maksatly özgertmeleriň her biri halkymyzy her bir untany buýtandyrýar. Garaşsyzlyk bilen galkynan, bitaraplyk bilen beýgelen mehriban halkymyz bugünkü asuda esretli bagtyar durmuşda esretli zamananyň ködürini görüp ýaşaýar. Bilşimi diýaly ýurdumyzyň şanyny geçmişi şöhratly şu güni nurana geljek bilen baglanşykda her bir ýyly munasip şygar bilen atlandyrmaklyk inne asly däwürli. Munasip şygar bilen atlandyrylan bu ýylymyz hem mehriban halkymyzy aýratyn hem bagtyar ýaşlarymyzy täze ähmet üstünliklerine ruhlandyrdy. Şeýle hem hemişelik bitaraplygynyň hukuk ýagdaýynyň ähmiýetini ýokarlandyryp halkary ýeňişligine awraýyny hassa artdyrdy. Bu ýylymyzyň diňe bir biziň ýurdumyzda däl eýsem bütün dünýä üçin hem şeýle atlandyrylmagy, munyň özi gahrman arkadağymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň millet hem döwlet, adamzat hem dünýä barada pikir garaýşlarynyň, dünýäniň belent minberlerinden edýän çykyşlarynyň, ýazan kitaplarynyň içinden parahatçylyk we ynanşmak taglimatynyň er şargat çol geçýänliginiň aýdyň suwutnamaty bolup durýar. Bitaraplyk biziň asuda esretli bagtyar durmuşymyzyň giregidir, ösüş özgörüşlerimizin kepilleri. Çünki gahrman arkadağymyzyň belleýşýäli adamzadyň beýik geljegi parahatçylygyň üpçün edilmegi bilen bina bolýar. Bu şanly ýylymyzyň taryhy wakalary halkymyzyň agdy birligini, gahrman arkadağymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň belent maksatlarynyň rogaşlanýanyny, beýik işleriň durmuşa geçirilenligini görkezýär. Hormatly prezidentimiziň parasatly başlanmagyna, parahatçylyk we dostlugyň mekany, parahatçylyk söýçülük taglimatyny bütün dünýäde ösdürýän ýurt hökmüne bugünkü Türkmenistan döwletimiz belent awraýdan peýdalanýar. Hakykatdan hem parahatçylygyň bar ýerine bu ýysançly aýdym saatlar, şygyrlar dörýär. Asudalyk bar ýerine toýlary ulaşýar. Şeýle toýly günlerimizde hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllyk şanly toýnyň toýlanýan günlerine Suportda gahrman arkadağymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy, mehriban halkymyzy şanly bitaraplygynyň 30 ýyllyk toýy bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Biz şeýle asuda esretli bagtyar durmuşda, asuda asmanyň astyna parahat deminiň üstünde, baky bagtyarlygyň goýnyna ýaşadýan gahrman arkadağymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sag, ömürler uzak, belent başlar aman bolsun. İl ýurt umum adamzat bähwitli alyp barýan beýik işleri rowany ýollarda rowaşlyklara beslensin. Hawaylaşlar evi vatandaşlar belki beşimizin sahiplerinden devam edeceğiz. Menin häzirki söhbetdeşim Ahal vilayetynyň Akbuday etrawynyň Türkmenistanyň gahrmany Muratberdi Sopy ifadanyny o hojalyk paýdarlar jemgyýetiniň Limanariýa hojalygynyň ýygymçysy Gülistan Garly bilen gepleşmede dowam edýär. Gülistan citrus agacy bolan limon. Limonyň bir ähmiýeti ören uly. Häzirki wagtda limonyň ösürip ýetişdiriş alınıp barýan işler hakynda bir gurrun berseňiz. Limon agaçynyň ähmiýeti ulydyr. Esasen hem goş pasl adamlarda düme keselleriniň döremegi mümkin. Şo düme keselleriniň öňüne almagynda hem limonyň ähmiýeti ulydyr. Esasen hem limon agacy eýam sentýabr aýlary başlandygy ýetişip uraýar. İlki başda limony biz saralama görnüşinde ýygyp başlaýarys. Ýa-ni saral uran limonlary ýygyp uraýas. Sonra bolsa birinji we ikinji, üçünji tapgyr görnüşinde ýygylyp başlanýar. Sonra bolsa dördünji tapgyra geçdigi eýam limon agacynyň limonlarynyň hasylynyň ýetişdigi hasap edilýär we o tapgyrda limon tutuşlygyna ýygylýandyr. Esasen hem limon agacymyzyň östürilmeginde köpde günleriň berilmegi ähmiýeti uly. Mart aýynyň başlarynda eýam limon agaçlaryny
dem bermeli. Şonun üçün hem eýam sentýabr aýlarynda limon ýygylyp başlandygy, ýanwar aýlarynyň ahirlerine çenli limon hasyly ýygnalyp gutarylýar. Şo ýygnalyp bolandan soňra bolsa limonlarymyza uly ähmiýet berip başlaýarys. Ýani agaçlara seretmegimiz hökman zerur gerekdir. Näçe limon agaçyna seretdigimiz saýyn o limonlaryny bol hasyllygyny artdyrýandyr. Eýam ýanwar aýlygy başlandygy oňa ders dökülleriniň berilip uralýar. Soňra fosfor, kali dökülleri hem berilýär. Fevral aýlarynda bolsa eýam oňa täzeden suw berilip uralýar. Esasan hem limon ağaçlarymyzyň hasylynyň bol bolmagy üçin bolsa oňa çyrtym işlerini geçirilmegi hökmany zerur derejede gerekdir. Çyrtym işleri bolsa ýylyň dowamynda 2 gezek alınıp barylýar. Birinji çyrtym işleri eýam iyulla aýlarynyň ahirlerinde başlap awgust aýlarynyň başlaryna çeni gotarylmagy zerurdur. Soňra bolsa ikinji tapgyr çyrtym işleri bolsa eýam ýanwar aýlarynyň başlaryndan başlap fevral aýlarynyň başlaryna çeni gotarylmagy zerurdur. Limon ağacı esasen hem bizim limonariýamyzda 8000 düýpden gowrak limon ağaçlary östürilip ýetişdirilýär. Şo 8000 düýbüň her birine gowy seredýäris. Näçe limon ağaçyna seretdiň saýnam şonça bol hasyllygyny artdyrýanlygy sebäplidir. Esasen hem içiniň derejesi was 22 derejeden köp bolmaly däldir. Eger de ondan köp boldugy saýyn eýam limon ağacı gereginden öňürti güllemegi başlaýar. Şol güllemezligi üçin başa şo 20-22 derejeden geçmeli däldir. Esasen hem limon ağaçlaryny yetişdirmegimiz üçin bolsa oňa hökman derejede ýylylyk gerekdir. Şonuň üçin hem ilki sentýabr aýlarynda şo limon ağaçlaryny ýylylyk saklamak üçin plastikin paketleriň üstü bilen ýapýarys. Soňra bolsa eýam onuň mart aýlarynda howanyň has hem gyzyp urap başlaýar. Şo sebäpden hem limona has hem gyzgynlyk gerek däldir. Şo sebäpli bolsa eýam mart aýlarynda ahirlerine bolsa üstündäki plastikin paketleri aýrylyp uralýar. Limonyň her birini bolsa gowy saklanyp durulmagy üçin bolsa onu hökman derejede çöp jagyzy bilen ýygylmaly. Eger-de şonuň çöp jagyzy bolmasa eýam ol çalt zaýylanyp uğraya. Gülistan diýmek onu limony köp möhletden saklamak üçin, ýani limon agajymyzdan kesip aýramyza eýem şul limonyň çöpüni uzyn edip barmaly bolýar. Şeýle-de? Hawa, eger-de şu limonyň çöpüniň gysga ýa-da hasem uzun bolmagy hökmany däldir. Şunuň ýaly görnüşde bolsa yeterlik hasaplanylýar. Çünki has uzun bolsa hem beýleki limonlary şikes ýetirmegi mümkin. Şo sebäpli hem şunuň ýaly görnüşde edilse has amatly hasaplanylýar. Esasen hem biz şu sebäpli hem limonlarymyzy çöp jagyzy bilen ýygýarys we şu çöp jagyzy bilen ýygylan limonlary biz öz Türkmenistan ýurdumyzyň 5 vilayetine hem uğratýarys. Munyň bilen biz has hem buýsanýar. Çünki biz her bir öz vilayetimizin bazarlarında hem öz limonlarımızın bolmagy bizi ören begendiriji, buýsandyrjy bolup durýar. Öz zähmetimizin miwesini görýäris. Gülistanyň çyrpym işlerini geçireňizde şol agajyň niränen çyrpym işleri geçirýäňiz? Inha mähri esasen hem limon ağaçlaryny biz iyul, awgust aýlarynda çyrtylýarys we ikinji çyrtymy bolsa ýanwar aýlarynda başlanýar we fevral aýlarynda gutarýar. Şahany görýän bolsaňyz eýem şu taýda bolsa 40-50 santimetr aralykda yer goýmaly. Şu taýyndan bolsa çyrtmaly. Çyrtylanda da edil dogry usulda däldi. Eşe gytagyrak görnüşinde çyrtmaly. Şu şahany gytak çekenimizin sebäbi eýem şo çyrtym şahanyň alynan ýerinde şo taýda gülleme şahasy çykýar. Şol ýerde-de hem limon güllap uğraya. Näçe çyrtym işleri geçirilse limon üçin şonça gowy. Sebäbi onuň şo taýda güllemek usuly başlanýar. Esasen gülleýän döwürlerinde bolsa ol iki görnüşde gülleýändir. Ýani hem ak hem gyzylymtyr görnüşde bolýar. Bize has peýdalyşy onuň gyzylymtyr görnüşde bolýany. Ak görnüşdäki has ähmiýetli däldir. Şo sebäpli hem biz esasen gyzylymtyr görnüşli güllerimize has köp ünüs berýändiris. Ýyla dyşhanamyzda limonlaryň iki görnüşi östürilip ýetişdirilýär. Ýani
maya sortu hem de mandarin görnüşü östürülüp yetiştirilýär. Şol maýer sort bolup durýar, limonun. Hawa şu maya sortuna değişli. Bu bolsa mandarina çatılan görnüşüne değişli bolup durýar. Bulary hersi öz aýratyllygy boýunça tagam boýunça da tapawutlanýar. Mandarina çatılan görnüşi ol azrak süýjümtül bolýar. Beýleki maya sortu bolsa has hem turşy tagamly bolýar. Bize şeýle mümkinçilikleri döredip beren hormatly arkadaly gahrama serdarymyzyň jallary sag, ömürleri uzak, ilbäk bitli, ýurt ähmiýetli tutýan tutumly işler elmedama rowaç almagyny tiz ýüremden arzu edýär. Köp sag bolun, Gülistan dogrudan häzirki wagtda biziň ýurdumyzda bir ýyladyşhanalaryň, sitilhanalaryň yerimi barha giňelýär. Şol ajaýyp ýyladyşhanalarda da ýaş hünärmenlerimiz zähmet çekýärler. Biz hemside halkara parahatçylyk we anançmak ýerine ählal barýan işlerinde diňe rowaçlyklara we senden tüýsüramyzdan arzu etýär. Sag Mehribanlaşlar, edi vatandaşlar, anha ajaýyp döwürli watan adly gepleşimiz. Şolardan ibaret biz bolsa gepleşimizi geçirip durýar. Şu pursatdan peýdalanyp biz asuda asmanyň astyna, paraha zeminiň üstüne bolelendirmişde ýaşadýan gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň başlarynyň dik ilbäk bitli ýurdak tutýan işleriniň elmydama rowaç almany tüýsüramyzdan arzu etýär. Häzirkiçe hoş wagtyňyz. Hormatly illeşler, Türkmen Gaz Döwlet Konserniň Türkmen Gaz Üçinçilik Birleşigi sizi TV gaz bilen bagly dörep biläjek dürli hilakçylyklardan gorumakly üçin şulary ýatladýar. Ýaşaýyş edara jaýlaryna gaz bilen işleýän ýenzamlaryň oturdulan otogynyň penjiresine otogyň howasyny çalyşmak üçin açylýan gözi bolmaly. Gazy ýakmak üçin öňürti otly çöpi ýakyp, onu gaz ýanýan ojagyna eltmeli. Diňe şondan soň yüzüne gerek nurwat açmaly. Muny tersine ýerine ýetirmek howpludyr. Niýetlenmedik maksatlar üçin ýa-da öýüň içini gyzdyrmak ýaly ýagdaýlarda gaz enzamlaryny ulanmak gadagan edilýär. Düzgün bozulsa, adamyň saglygyna we janyna howp salýar. Gazyň sızmaklygyny diňe sawun köpürjegi bilen anyklamak bolar. Merkezi ýyladyş ulgamly köp katly ýaşaýyş jaýlaryna gaz bilen ýyladylýan enzamlardan peýdalanmak düýbünden gadagan edilýär. Gazyň ýysy duýulandan gazlaşdyrylmadyk ýerden gaz hojalyk gullugyna telefon arkaly 04 belge habar berip, gaz enzamy ulanylandan soň gaz geçirjiginiň nurwatyny hökman ýapmaly. Otogyň içinde gazyň ýysy duýulanma, gazyň sızmasyny ýüze çykarmak üçin açyk otdan peýdalanmak gadagan edilýär. Açyk ot bilen baarlanylsa partlama ýa-da ýangyn emele gelip bilýär. Gaz enzamlary gurnalan otoglarda ýatmak, gynjalmak gadagan edilýär. Yanan gazyň galandysy siziň zäherlenmeňize sebäp bolup biler. Gaz enzamlaryň beceriş awatlaýyş işlerini öz başda geçirmek gadagan. Egerde talap bozulsa, bet bagtçylyga getirip bilýänligini ýatdan çykarmaly däldir. Gaz enzamlaryny iş ýagdaýyna ödewçiliksiz galdyrmak we gaz enzamynyň ojagynyň üstüne sowuklugyň dökülmegine ýol bermek gadagan edilýär. Sowukluk dökülende gaz ojagyna ýanýan od öçüp gazyň otoga ýaýramagy howply ýagdaýlary döretmek mümkin. Mehriban watandaşlar, döwletimiziň gymmatly baýlygy bolan mawy ýanyňyzy tygyşytly we howpsuz bolanaly.
Kahraman arkadağımızın bize peşkeş veren Türkmenistan'ın dermanlık ösümlükler adlı ensiklopediki kitaplarına genişleyin Almatay'dan beyan edilen, Güneşli Türkmen toprağımızda bitiyen dermanlık ösümlüklerinden tayarlanan milhem çayları maşgalık mananı bilen maslahatlaşıp günün devamını kabul edin. Türkmenistan'ın Sağlığı Koruyuş ve Derman Tenağıtı Ministerliğinin Sağlığı Koruyuş'un haberler merkezi. Yılın ähli patıllarına döräp mevsimleyin yiti respirator kesellerin öňüni almak üçin sagdyn durmuş ýörelgelerini alyp baryp, arasaçylyk tertip düzgünini berk-berja etmeli. Mevsimleyin yiti respirator kesellerin öňüni almak üçin beýdaly maslahatlar. Bedenin kesele garşy görüş kybynyň ýokary bolmaklygyny gadanmak üçin beden terbiýe we sport bilen meşgullanyp sagdyn imitlenmeli. Ir seher bilen ve akşam arasy howada yarım saat piyada yürümeli. Öz hemde öz perzentleriňiziň burnunyň nemli bardasyna aksalin melhemini çalmagy indi edinmeli. Fasyllara göre giyinmeli ve vitamin C, askarbin turşusyna bay önümleri kabul etmeli. Meyve şirelerini, ballı ve limonlu gök çayı, itburun demlemesini, kilim, keşir ve beylik bakça önümleri kabul etmeli. İş yerinizde ve öýleriňizde otoglaryň howasynyň temiz bolmagyny gadanmaly. Bunun üçin penjereni wagtal açyp, otogy ýelejiredip durmaly. Ýöne şimalyň urunna özüňiziň ýa-da çağılaryňyzyň durmagyna ýol bermeli de. Howanyň üýtgemegi bilen mewsimleýin keselleriň öňüni almak maksady bilen milli tagamlarymyz bolan gyzyl burç goşulan uğun aşy kabul etmeli. Gyzyl burçyň düzümindäki vitaminler, beýdaly maddalar adamyň bedeniniň kesele garşy görüşi kybyny ýokarlandyrmaga ýardam berýär. Ýöne hükman, maşgalalykman bilen maslahatlaşmaly. Keseliň ilkinji alamatlary ýüze çykan ýagdaýynda hükman maşgalalykmana ýüz tutmaly. Asgyrlanma, üskürlenme, idealyk bilen agzy we burny yapmaly. Elleri elmidama arasa ýagdaýda saklamaly we ýygy-ýygydan sabun bilen ýuwmaly. Derman terişdelerini öz başdak lukman bilen maslahatlaşmaly. Kabul etmeli der. Esasan hem bu antibakteriyal feriştelerine has degişli. Sebebi antibakteriyal ferişteleri viruslara däli bakteriyalara karşı ukyply. Olar öz baştak ulanmaklyk bir näçe gaýry getirip biler we bedenin kesele garşy durnuklylygyny bedeldir. Bedenin kesele garşy durnuklylygyny ýokarlandyrmak üçin Kahraman arkadağımızın bize peşkeş veren Türkmenistanyň dermanlyk ösümlükler adly ensiklopediki kitabyna beyan edilen itburun, çopon telpek, buyon kökü, zirk, alyç, mikkejüň, ulpogy, narpyz, limon ýaly dermanlyk ösümlüklerden taýýarlanan milhem çaýlar içmegi indi edinmeli. Mewsimleýin keselleriň öňüni açsan jymlary saglyk öýlerine, jemgyýetçilik saglygy we iýmit merkezine ýola goýulan. Mehriban adamlar, evileşler, egerde sizde mevsimleyin yiti respirator yokonç keselerin alamatları yüze çıksa, desine maşgalık manlarını yüz tutun. Öz baştak derman seriştelerini kabul etmen, dine maşgalık man tarafından belirlenen derman seriştelerini doğru ve doğru kabul edin. Türkmenistan'ın Sağlığı Koruyuş ve Derman Tenağıtı Ministerliğinin Sağlığı Koruyuş'un haberler merkezi.
Assalamu alaikum aziz vatandaşlar. Biz sizin her biriniňe jan saglygyny, maşgala agzy berligini, halkara paragatçylyk anaşmak gelene alyp barýan işleriňiziň hemişe rowaşlyklara beslenmeni arzulap, Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşiniň Aşgabat şäher komitetining alternativ teleýlimi bilen bilelikde aýarlamagyna hemişelik bir taraplygymyzyň bir 30 ýyllyk münasibetli bir tegelek stoluň başyna söhbetdeşligimizi ýazga geçirmek makul bildik. Näme berqara döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne halkara paragatçylyk we anaşmak gelene Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyzyň saýasynda